Elhamdülillah. 109-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Musulman oglum, Elhamdülillahi vel minne ýene-de bir jedid Täzeki bölege girdik. Doga ediň Allah Taala asan etsin. Instagramyň da ýuwaş ýuwaş ugur çaşyp barýan ýalak. Men şu gün haň bolayyn. Sagat onda bir post goýdum. Eý on bir daýyga mezende kän zat da däl. Heniz-de gidenak dogrusy. Ertirräk bolsa gidaýa ýokum giden-de ýok. Onsoň ýaňky bir munazraň filmi bar-da. Elhamdülillah we minne biz şol ýaňky Hawa, Sarly Olýadan bir Nadyr diýen bir jawan oglan, jawan jawan-da däl, 40-45 ýaşda bar. Şo bendäni biz filmerdar tutduk. Onuň şu Feragyda, şäheri Feragyda filmerdarymyz şody. Ýekşenbe gün ikindini agşamara yzyna gaýtdyk-da. Onsoň duşenbe gün ýassy menen biziň elimize berdiler filmi, ýagny kümmetdäki dos-ogullara. O-da düýn, sişenbe bolsun, öýlärräk-de kümmede aşyrdy. Onsoň hulasa şu film şu wagt telegramda hemmesini teýýarjak men goýdum. Onsoň öten agşamda sagat birdimi, ikidimi bir wagt. Hulasa gara goýjak bolup bir talaş etdim, alada etdim. Gynansakda instagram üçin ol 15 dagdan kän bolsa laptop, laptop bilen goýmalyda. Guşy ejare bermeýär ýani. Onuň üçin goýjak bolýan musulman dogan goýduranak gynansakda bir şeýr urýar. Pagş boldy diýýä gorýaň hiç zat ýok ine bir şey oňatdan bäri ýani bir moşkile giredigili ýa bir moşkile okladylamy doga ediň Hudaý Taala başgada bir gawrak gawrak zatlary biziň öňümizden çykarsyn din tebliğ etmek üçin Hamide Köçeknejat bi Halil Şeýlemi? Göreýin haýsy musulman dogum gelebilse. Buna şo guran ýerinde şatda-şatda gelmese muň keýpi-de gaçýar da. Diýýär. Hözirini alýar da. Hözirini alýar. Şaýyň arasy kesilende keýpi gaçýar da. Diýýär. Onda güne keýpi gaçýar. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Hany oglan gowmy? Sagmaçy. Hudaýa şükür, elhamdülillah. Mufti sahib ýagşy maluhat. Elhamdülillah. Gowmy özüňiz? Hudaýa şükür, elhamdülillah. Hudaýa şükür, hewara gowy. Elhamdülillah. Jan musulman oglum, işiň boldumy? Evve, evvelinde bir armarlak kuwat çekýän zähmetiňize. Salam. Birde Mufti sahib şi bir obamyzda bir ulamalar bilen oturyp bir dustana bähs etýäň-da, bilýäň. Hawa. Oňam nä forma edýär wala bir göwnüne degip durmada gawy diýýär. Ondan ozal bir degişip, gülüşip, gürleşip indi şu gürrüň sorag zatlar salanym bäri näme jemiň içinde aýtşy ýaly bu wähäbi-de bolduk bu Hudaýdan gazyr. Hawa şeýle. Oňam gözi şi degişip ýemetýärler indi indi ýüzde beren akly gurbanyň bolaýda. O bula jaýynda dursun. Indi şu barýan mesjidimiziň ymamy şolaň birden biri. O bu bolmasa o biri, o bolmasa o biri. Hop, şulaň bir bir entek bu şarygat ters bir etýän amallary bar-da, indi men şol ýüzüne uraýyn diýip aýdamak, öwre-de bähsi dustana, refagatana, semimana şile bilen bir gürrüňdeş bolup diýmedemde, indi şony bir form öz ýanyndan özüne garşy duran ýaly edip, agyr görüp şo gürrüňleri Indi hom aýtjak bolýanym şula mesjitde ymam durýar. Indi şu bizi şo mesjide barýas, oňam bir irady barmy şoň? Wede bid'at ameli bolsa, bid'at ameli barda, haýwan gyrky, ýüzi, ýyly ýene bir zady bilýäňmi? Mawludhany ýene bir zat. Şularda bu bid'at ameli bular bular direktli biz mesjitden galmaly däl. Yzynda namaz okamaýan ijaza bar. Bid'at etigady bolsa, ýaňky ýala, ki nauzbillah Pygamber hemme ýerde hazyr nazyr, öwülýalar hemme ýerde hazyr nazyr diýip aýtýan bolsa, ol adamyň indi asyl namaz okamak dogry. Men öwülýalar her birini çagyramda özi eşidýär diýse, her birini çagyr özi habarly bolýar diýse, aslen dogry. Elbetde, şoň gapdalyndan täwil getirse, Eý, Hudaý ijaza berende gelýär. Dogry däki ýene-de. Hudaý eşitdirýär diýýär. Şol täwil derekli başga metjit ýok bolsa, şo täwili bar bolsa, onda-da indi namaz okymana ejaza bar. Metjitden bar. Ýaňky zatlar bar-da şolarda. Onuň da näme etmeli? Owadan düşünmedim. Göze indi ýaňky aýdan zatlaň bar-a. Hawa. Şol etigady taýdan şüjre bolmaly, zat etmeli diýýän. Obamyzda mesjit ýok diýýär. Obamyzda dört-bäş mesjit bar. Ýöne ymamlarynyň şol ýaňky aýdan zatlaň bar-da şolaň ahlagynda, ýemesinde. Indi men ahlagynda diýýänim, men zulum gebim düşündirjek bolup aýtýan-da. Bilýän, düşünýän. Oňam o irady ýokmy şu? Şo-da ýaňky aýdan bolsa, eger şu täwil bar bolsa, ejaza bar namaz okymana. Täwil ýok bolsa, öz öýüňde öz oguljyň bilen, gyzjagazyň bilen, zenanaň bilen jamaat edäga. Ýok, jamaat etmeýän adam ýok, bir özüň okaýaň. Ha, bolýar mufti sahib, eliň agyrmasyn. Ýaşyň uzak bolsun. Eliň agyrmasyn, boljak. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Osmanyň sesini eşidýäňmi? Salam aleýkum. Aleýkum salam. Salam atýarsyň. Hudaýa şükür, ahuna gowalyň. Mufti sahib men Mekail şundan çykarada huruç bilen. Seň adyň näme diý? Adyň? Mekail, Mekail. Mikail ýazgyşlar. Siedo siýasi. Hawa, hawa. Hawa, hawa. Bor. Bolýar, assalamu aleýkum. Eger çykar bilse. Hany oglan sen aýdaga, sesiň gelýär, aýda. Aguna mena bir näçden soalym bardy. Jan. Äwwelde şu Allah Taaladan. Hawa. Şu Allah Taala hemmere hazir nazirmi şu? Diýşek şeýle. Onun e, Sesiň gelmedi. Bir biraz öğrendik bu işi. Sesiň gelmedi. Alan geleyim. Bir lehze şu bende musulmandygymy towuk bolmamyka başdan. Sag bolma. Sesiň gelýär ahun Şu wagt gelýär hawa aýda. Ee, Allah Taalaň e, mekany barmy? Ýok, Allahda mekan ýok. Şo Kuranda diýipdir, arşyň üstündedirem diýipdir. Şo näme, mekan hesap bolýarmy? Ýok. Hudaý Taala Kuranda diňe arşyň üstünde diýen zady ýok. Sümmestewa alal arş geligli Feýnema tuwellu fethemme wejhullah. Nirek dolansaň, meni Allah şo taýda diýipdir. We huwe ma'akum eýnemâ kânû, şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz-da diýipdir. Muhtelif elfaz gelipdir Kuranda. Allah Taalaň hakynda şu eýni aýtşy ýalak ynanýas, terjüme etýäs, mana bermeýäs. Eý şu aýtşy ýalak Sümmestewa alal arşy-da imanymyz bar, hemmesine imanymyz bar. Ne formluk, ne jirlik diýmeýäs oňa. Onuň şola etigady bolýarmy gürrüňler? O bäsde etigady hawa diýse şeýle. Hop onuň e, şu aýky bir meselem fergaň etigady şu ki Hudaý arşyň üstünde meselem şöýde durup däne hemme de hazir nazir. Biz her ýere baksak Hudaý bar diýip bolmaýdy ýok. Hudaý fakat arşyň üstünde diýilär. Şola Şola dört mezhep ähli sünnetden de. Dört mezhep ähli sünnetde şeýle bir etigat ýok. Ee, näme diýler? O şu adamlar näme diýler? Ola özlerine Maturidi dälmi? Selefi diýerler. Biz Selefi. olara telefi diýer. Telefi şöyle, selefi de. Ee, e, şony soran indi bir şu maňa gabat düşdi de bizi musulman görmeyecek bolýar da sizi büjre Allah Taala'nın büjre görseňiz diye dogry däl diye. Onuň şu Ha o şeýdekdir olar. Olaň olakan bitiren zady oňa muňa ähli bedgat diýip, Kuran sünnet diýip, bedgat bolsa aralarynda bar. Oňa muňa Osmany diýip, näme bedgat şu Osmanyny etýän bolsa, şoň ýüzden 95 bäşi bularda-da bar, parhy ýok. Kuran sünnet diýip ýaşaýyşlarynda Kuran sünnet görünenak gynansakda. Ýöne bir gury eddaa da, gury eddaa gynansak. Şeýle boldy. Münasebede diýdiňiz. Ölüne, ölüň üstüne aýtsaň, ýa şu Pygamber janyň gabrynyň üstüne aýtsaň, şo daşdan ýakyndan çagyrsaň yzyňda eşidýärmi şo? Ýamaşadan aýt, sesiň awudan gelmedi. Ýamaşadan aýt. Munada munazara etdiňiz ahun ahun urup bilen. Hawa. Şonda pygamber gürrüň boldy şefaat üçin. Hawa. Hawa. Wah, görüňe döne. Teres eýtdi. Şefaatyn gürrüňi, zadyň gürrüňi daşdan eşitje eşitme. Şu wagt gelip dur, aýt göräýin. Aýt. Daşdan ebet eşitmeýär. Ne pygamberimiz hiç bir öli daşdan eşitmeýär. Ýakynda barsaň, Pygamber Kur'an selam 100% eşitjek. Ha Pygamber selam öz hakynda. Sıddyk da Hazreti Sıddyk bir ejazı Hazreti Sıddyk da Hazreti Faruk da gapdalynda. Baryp şolara doga et diýilmeýär. Baryp şolara palan et diýilmeýär. Fakat Pygamberiň hassasy. Fakat Pygamber hassasy. Başga hiç kime däl. Yani fakat Pygamber eşidýärmi? Jan? Fakat Pygamber Hawa, fakat Pygamber Hudaýyň öz hassasy. Sıddygy da şey diýilmeýär, Farugy da bende doga et diýilmeýär. Fakat Pygamber Aleyhisselam öz hakynda aýdylýar. Gelipdir, eşidilen doga şona Han oglan bagyşla men sesiň dogrusy gelmedi men bolsa sen mana huruç urjak bolupdyn diýen messe. Diýenim etdim näme hi? Bir göreýin. Instagramyň da keýpi gaçyp bardy bi. Doganym Hudaýtala başga bir zat döretsin da. Jedit bir zat. Hop, bir zat sorapdyrlar. Ruh bilen ruhaniýetiň parhy barmy diýýärler. Owala hakykat ruhuň özi näme? Ve yes'elûneke anir ruh Kul ruhu min emri Rabbi we ma utitum minel ilmi illa qalila. Hudaý Taala ruhuň hakynda ol meniň aýt ki meniň Rabbym Allanyň emri size ylymdan az berlipdir diýýär. Onsoň ruhuň haýgaty näme muna biz bilemzok. Ýa bu türkmen diýen şu janymyz bar. Şuny kepläp dur bir jisim bar, bir jan bar, şoňa ruh diýilýär. Ruhanyýet diýenleri bu bir topluň arasynda bir istilah. Bir has bir tertip, bir gabryň ýanyna zadyna baranda bir halaty ruhany, bäzi bir ähli keşfe zady tapylyp, şoň ruhanyýetten maňa peýda gelýär diýmesi bar. Şondan feýz aldym diýmesi bar. Ne forum, näjre, hakykaty näjre, men-ä bilemok. Kitapda gelen gürrüň, ol okalda ýazypdyr, Şah Weliullah rahimehulla ýalak, Imamy Rabbani rahimehulla ýalak. Onsoň Imam Rabbani rahmetullahi aleýh diýýär ki, şu aýdylýan zat ki, gabyrdan talebe feýz etmeklik, istifazet ekabyry ruhany ekabyry hut meşrut be şaraýit est, her kes ile der ifaý mejali, her kim başarmaýar. Bir has tertibi ki, Allah Tagalaň özi gowy diýýär, ol okaldyr, ondan näme murad edýärler, näme düşünýärler. Allahym. Görelim şundan doganlar. Taňa rahat teswir gelip durmy? Filtrşken uran men bu filtrşken bundan çıkarken filtrşken ursam bağlanır mı? Ne? Ha. Filtr çeken ýakyk gördüm. Hiç bir peýdasy ýok. Sesim barýarmy musulman dogan? Sesim barýarmy? Bizde bizre bolanda özüň de bir häki bolmaýar, bilýäňmi? Häki bolmaýar da. Jelehe bolsa, jelehe bolmasa, keýpi. Salam aleýkum we rahmetullah. Bolar edaýyn bir gije bolmasa. Söndürdim hawa. Teswirim gelýär şeýle. Sesim de gelýär. Ay sesi gelenek. Maňa geldi. Maňa gelenek. Onu bäri çykar, bular bilen çykar. Şu ýerine getir. Bir taze bir Türkmenistan dogan näme öyle gelip dur. Sesim barýar musulman doganym. Ahun aga sesim Ya Allah'ım. Ya Sesiň gelşiniň ugry ýok. Eý, huruk çyramalymy näme? Eý, şeýle gaçdymy? Sesiň maktub, ýoksa seniň sowallara jogap berendir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Han olan gawmyň? Gawma huna sama beren. Allah sama atyr. Bro Hudaýa şükür ahmet. Tanydyňmy? Ha, gawmy ala. Tamam, tamam. Sama berenmi? Ahun aga? Jan. Ha, sesim barýar dämi? Barýar, barýar, barýar. Hawa, şu zatda şu munazirede da Ahmet aga Gurakul. Hawa. Äberki Sowutinden näme diýýär ol tagş bolanda men diýýär bir sakgalym syraryn diýýär. Ohm ýaňy sen munazir edende ýaňy munazir edende men sag sakgala ýortýar da şo. Şo sakgalyň hukmy he bir zeýifmiş şu sakgala ýortýar şi. Ýa özbaýy düşünmän etýär şo. Sakgal syrmagyny. Şoň hukmy näjere? Şol fakat sakgal syr Öde sakgal syrmaklyga haram zat. Otam sada şol aýtýan kefi tagsyryň şaýat ýokar wakada şun sakgal adama sylag hormat dagy mümkin şu ýokar wakada şuny öz sylag hormatym da bolsa men dökerin diýip bir şaýat öz aralarynda beter ýokuş görünmeýän bolsun ýöne şerigat boýunça men palan zat bolsa palan eder diýip şu günäh zada daýanmaklyk dogry däl diýip. Şaýat indi olaň arasynda öz aralarynda beter ýokuş gör diýen kep Indi bir bolmasyn. garaçy bir adam ulakan ahun şu bir ulakan ahun şu bir bir tablik bolýar şoň etýän işi. Bir garaçy etýän bir maý şaýat bir işler ýani ulakan alym bir fetwa berip beren ýeri ýanak diýen ýani. Men şaýmak özüme teleke bilýän şony. Garaçylaň agzyna kep berme-de boljak bu bir gelşikli zat däl-de. Berekella. Hop, indi ikilenji soraş, ahun elçi nika gyýmak da. Amana başy ýerden aljak da sen başy ama keş Irandan daş da, ne Iranyň daşynda. Indi şon guşy melek şon nika gyýyp bolýarmy? Guşy bilen nika bolmaýar. Ýöne guşy bilen wekalat berseň bolýar. Sen-ä oglan, o-da gyz. Gyz oglan hamana şu wagt Amerikadan maňa deň urýar. Men tanyýan şony. Kim şo? Kimiň gyzy şo? Näporum şo? Ondan şo gyz şo tadan şeýle-şeýle, men palanyň gyzy, palany Amanlahun, men nika wekilçiligini saňa berýän diýýär. Onsoň ol oglan-da maňa deň urýar. Ol oglan-da men tanyýan adamym, şeýle-şeýle. Oň sada şaýatlar bilen nika gyýsaň bolýar. Nika telefony bolmaýar. Wekalat bolýar. Şu wekalaty bolmaly, şu wekalat berip şeýle nika gyýypdyr diýip, şeýle eşitdim da. Men soraýmy onu da hatyrjan idim da. Ha, şeýle. Bollah näde şunu soraýyn. Assalamu aleýkum. Bolýa wa aleýkum salam wa rahmetullahi barakatuh. Musulman dogan sen sesimi eşidýäňmi gapdaldan? Sesim barýarmy? Wah, näde men çykaramok. Sesim Wah, barýar. näde men çykara çykmam. Tamam oturýarsyňmy? Ya Allah. Wah, näde men çykaram. Awal Meranjan çykarjak bolýan, çykaryp bolana. Awala getirmägem bir iş. Soňra da kowmagam bir iş. Hem getirjek bolsaň, hem kowjak bolsaň, olakan iş bolagly bize. Indi şu galban gitdi dan. Allah Teala haýyr etsin musulman doganlar. Mene özüm şahsen bir adam bir sogap iş edende de bir şatda şatda ýerine düşende gowy bolýan bilýäň. Muňa hulasy keýfi gaçyrdy muň. Hudaý Teala haýyr etsin. Hop, agay Osman. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Han oglan gowmyň? Evet, ahun näde gowman? Allah şükür gowy. Jan pälwan, işiň Barmy bolmy? Allah kuwat. Bar, diýsene kuwat. Ahun näde ýaňy biri geldi, nebitden gürrüň etdi. Hawa. Az nebit diýdi, mäzretgahy etmedi diýdi, toba etmedi diýdi, näme diýdi. Hawa. Az nebitde şon dürbiniň öwünde hemme merdimden mäzretgahy-da etdi, dürbiniň öwünde toba-da etýän diýdi. Osam sen-de şoň tobasy dogry bolmaýar diýdiň, men şony birneme Eger, ýok men toba dogry diýemä aga, men toba etjek bolsa şeýtme diýdim. Eger şeýden bolsa, Allah kabul etsin, olakan iş etdi. O-da diýende ýaňy özümiz laýbynda gördük. Durbiniň öňünde Durbiniň öňünde gelip meselem men şu direk istiba kep diýipdirin, bagyşlaň diýip şeý diýdi. Eger şeý diýen bolsa, olakan iş etdi, biz o habar heniz bize gelip ýetenak bilýäňmi? Men şondan şeým aýtdym. Eden bolsa bagan beter gawy iş edipdir, ulukan şahamat görkezipdir. Allah kabul etsin toba. Milletden men milletden hem tagazam şi, milletden hem tagazam şi ki hop ýalňyşmaýan ýok, ýalňyşypdyr bir adam. Gelip bagyşla diýipdir, bizden hem gerekli şu musulman doganymyzy bagyşlamaklyk. Bagyşla diýenden soňra bagyşlamaklyk gerek. Ýene bir soalym şu munazarada näme netijä ýetdiňiz? Netije dogrusy bize munazara berguzar edildir aýtmalylar bilýäňmi? Bize çagyrylan adam. Kitaby men ýazypdym. Falan mowzu, falan mowzu, falan mowzu. Mende intihaby mowzuda ygtyýar ýokdy dogrusy. Şoň kitaby men ýazdym, kitabymdan sorajak diýip bulada bir aýagyma şeýläk çekdi-de. Ozam o taýda orta oklanan bähsde-de gynansak-da bi milletiň awam musulmanyň pikirinden bir agyr gürrüňdi. Ozan bak diýken millet bir zatlary düşünmekligi bar ahim bolmandan soňram millet gelip mundan näme netije almaly ahim. Men-ä şu owalan oturşak diýip diýen. Otursam-da men şo taýda-da şo oturşykda-da men baý aladam etdim a şu milletiň arasyndaky dert bar, gury bar ahim bir etigatla bar, bolar-bolmaz zatla bar. Men gürrüň şoňa sürjek bolýan. O gynansak-da ola-da ýok. Şo belli bir noktahaý elmi bar. Şo noktahaý elmide Amanlahun ýalňyşypdyr diýjek bolup başynagaý. Hamana şo şu ahyrky bäs-la, bäsde esnady mejazy. Aga, ussat bir zat diýýär, men-de bir zat diýýän. Ussat özi ussat, men hem öz nomda ussat, ussatlarymyň eliniň aşagynda şo kitaby ýazypdyryn. Hop aga, ýa sen ýalňyşypdyň, ýa men ýalňyşypdyryn. Hop, näme boldy ustada? Hop, aga jan, meň ýazan zadymda şu bäsde esnady mejazy ne parz, Ne wajyp, ne sünnet, ne mustahap, hiç zat däl. Bir bähsi elmi şo, bähsi elmi ki şoň yzynda bir gürrüň bar. Men şu gürrüňi aýtjak bolýan ki, baba, siz şu gürrüňden Hudaýdan gaýry çagyrmaly diýip aýtýaňyz diýjek bolýan-da. Ýok, biz beý diýemzok diýýär. Halyňky men gasam içip aýtýan. Şu wagt şol ýaňky Habibullahun Ürgüniň öz kliplerinde eşidemde, şol serahatdan şu bähsi esnady mejazyny getirýär. Ýa inäne kem gözde, şu wagt şi Hormatly Tenahun Tazyryň kitaby, Inälekem, Behsi mejazy mursel, awwalky jildinde, 421-nji sefesinde bar, ahim ştada, şun serahatan Inälekem o-de sefesini açyp getiren ştada. Şunuň öz kitaplarynda şu zatlar bar. Keçde şu Behsi isnady mejazynyň üstünde bar ahim, Hudaýdan gaýryny çagyrsaň bolýar, öwlüýalary çagyrsaň bolýar diýip ine ýazyp goýupdyrlar ştada-ha. Şo ýazyp goýlan zady inkar edip, Ýok biz beý diýemzak diýýär. Hop, siz şeý diýýäňiz-dä, Hüýli ahunyň idiliň öz klipi bar. Ony meň şägirdim däl diýip inkar edip dur. Osun dogrusy men-ä bardym-da hop çagyryldym men çagyrylyp durkam barmasam men gorkak adyny aljakdym. Emma hop onda-da nagadar zatlar ýüze çykdy ki, bir ýüze çykan zat näme ki, Amanlahyň gorkak däldigi belli boldy. Amanlahyň bir söz aýtsa, sözünde durýanlygy belli boldy. Bir özüm barjak diýdim, ýene sözümde durdum. Sözümde durupda bir özüm baranlygym-da belli boldy, Elhamdülillahi wel minne. Goşa dagda Jan, sen aýda. Şu munazara barmaly bolaňyzda, meselem, her gaýsyňyz on nefer ejaza beripdiriňiz bir-biriňize, şeýlemi? Ýok, beýle däl. Maňa, maňa on nefer ejaza berdi, eger tagsyryň sesini-de goýmaň bolsa, men tagsyryň temas sowtyny zebt etdim, ki geljekde şuňa meňzeş gürrüň dörämasyn diýip. Tagsyr maňa on, men nihaýat on nefer diýdim, o on nefer-de kän gördi özi. On nefer kän gördi, men ne diýdim, o bir ejaza bermek kepläýin, on nefer men o kän gördi, bilýän, men tagsyr Garaç oglanlar we edepsizje oglanlar boljak iş ýok. Aý bize üç nefer bir nefer bolup geljek diýdi maňa. Beren sözi şo. Gynansak-da sözünde durmady tagsyr. O görseň nagadar ha. A sen otagda oturmana jaý ýok. Menä şo zady tagsyra aýtdym-a. Tagsyr sen muny üç diýdiň, bu 33 boldy-da bu diýdim, bilýäňmi? Biderek etdiler beter. Jan. Oň ýöne ýöne şo saňa ýo şo on nefer meselem ýa garaçy bolsun ýa ahun bolsun nä diýeni nädir ýöne Ýok dinli. Dinli şo gep. We-de şo gije kebara hem Molla Hemze ştada gelipdi bara hulasa şu halatlar bilen men tagsyry şu wagt seni äkitjek diýip agram berdi-a. Om zeň ur diýende urmady men alakan zeň urdum. Şu sesde men oglanlara goý diýip aýdaryn öz pejimden inşallah goýaýyn şuny ki sen indi hak edip durdyň. Şu taýda tagsyr sen bir özüňmi? Men bir özüm diýdi maňa. Men-de bir özüm diýen gürrüň şu taýda şaýt size awudan eşidilmesin. Emma tamas sowty ki mende bar inşallah men goýaýyn. Ençeň aýdan kepim ýalan bolsa tüf seň ýüzüňe diý aga. Men nihaýat on nefer başarsam ondan-da azaldaýyn diýdim. Ýanymdan bir däne molla äkitmedim men. Birsi däne molla. İnşallah Bizler dogrusu kän gözledik şo munazarany. Ýöne näme netije alanyňyzy bil bilmedik. Ýuwduk jan gardaş, agyr gürrüň dawada, tagsyryň şu alýan noktalary, zatlary, aga sen şu bäsaý elmiň bar bolsa maňa dürbin gerekýä, zat gerekýä. Dustana oturşardyk, hal ederdik. Bular näme etjek bolýar şunuň ulakan aladasy şi. Ki Amallahun zat bilmeýä diýjek bolýa bulara. Baba meň bilmeýän zadym beter kän. Öňde bir ahullaň birine baraýyn hüjreden aýlyk berlip oňa muňa sorag jogap berýän da on bir zenana baryp bir zat sorapdyr perdäň yzyndan. O ahuny men bilemak diýipdir. O bilmeýän bolsaň ineme aýlyk alýaň munyň näme diýipdir. O ahuny diýipdir men şu aýlygy bilýänimiň gabalda berýärler diýipdir. Bilmeýänime zat berjek bolsa maňa hiç zat bermeliä diýipdir o-da. Bulaň ulakan gaýgysy şonuň içinde bir nokteýi bar ahim bir mantygy, bir nokteýi felsefi bir zat aýdyp, şu gara gaýgysy ki Amanlahun zat bilmeýär. Baba meň bilmeýän zadym beter kän. Men utanjym ýok ki, inälekem ýazyp goýdum. Palanda soradylar, bilemak men diýdim. Oňa aýtjak bolýan jan. Jan sen. Hiç bir ahuny bolmaýar ki, hemme zady bilip dursun, bilmeýän zady bolmasyn. Şeýle däl. Diýsek şeýle hawa. Pygamberimiz Pygamberimiz pygamber bilemek diýipdir hawa. Sen ýöne bir mowzusynda haýsy mowzusyndadyga şu wagt ýadym düşenek tagryban bir formrak bir kitabyňda bir yştybala balygy bir formrak boýun alýaňmykaň diýen meň düşünişim. Ýo men ony aýtdym aşa zada öde men ol milletiň häkedeni gerekkä men öz kitabymda özüm aýdygda kitap kitap hudaýyň kitaby däl pygambaryň kitaby däl meň kitabymda şeýle dälmi Munda ýalňyş ýok diýsem, eger şu bir aýdam, onda men şo men gürrüňde aýtdym-a, mukaddemede aýtdym-a, şuda ineme kitap dur, men gasam içip aýtýan, şu kitapdan her gaýsynda ýalňyş bardyr diýdim. Soň Hudaý Tagala Kuranda özi aýdypdyr ahy muny. Oňa gürrüň ýok ahy. Kitap bolar, ýalňyşsyz bolar, hiç wagtda bolmaz. Soň Hudaý Tagala Kuranda diňe Kuranda ýalňyş ýok diýip aýdypdyr-da, şeýle dälmi? Men oňa hiç inkarym ýok ki, men kitabymda ýalňyş bolmasyn. Men öz nälekem bolsa, şu wagt Sefeýi bar ahim nälekem 65-inde näçesinde. Men şony syrahatan aýdygly nälekem 65-inde okyp bereýin bolsa, bir tarapda, iki tarapda, üç tarap aýtdym. Eger der nebeşde haýam çizi ke muhalif ba kitaby Huda mutal we sünnet Resulullah aleyhisselam we fekh mudebene ehnaf ki tefsiri magzy Kur'an sünnet es muşahede nemudid men azan bi kitaby Huda mutal sünnet Resulullah aleyhisselam we kowly racih ulema ehnaf rucu mikunem. Men ony awwal aýdygym men nauzbillah men kitabymda ýalňyş ýok diýip men iddia hiç wagtda men edemak. Ýöne bulara diýdim aga men kitabym ulakan ulama täýit edildi. Siziň muň içinden kynlyk bilen diýdim mundan ýalňyş çykararsyňyz diýip aýtdym ýöne. Aňsat bolmaz size diýip aýtdym. Agam indi bir däne mowzugyny ki meselem şony sen ýalňyşmyş diýip boýuna alanyňy şony kitapdan nädire dogurlamaly meselem. Sadaja gürrüň, indiki gezek çap edeňde, awala bara hem ştada elan et başlaýar. Indiki gezek çap edeňde şu wagt käwagtda bolýar. Şu ulamalar zat, Imam Azam rahmetullahi aleyh, Imam Azam ol fetwa beripdir, ýazypdyr-da. Soňram bara hem kefinen öwrüpdir, soň öwrüp alypdyrlar. Muň bir yzasy zat däl. Ine şol Küren ahun tagsyr da bar ahyn, Ýetegen ahun tagsyryň özi-de owal diş doldurma dogry däl diýerdiler. Inçeme ýyllap dogry däl diýip gezdiler. Soň tahkyk edipdirler. Hatda Küren ahun tagsyr Zahydana name ýazdy. Fetawaýy Mahmudyýe Zahydanyň bar, Mahmudul Fetawaýy Zahydan awakynda bar şol namasynyň özi tagsyryň. Öweli gaty-da aýdypdyr şolara. Dinden çykan ýaly aýdypdyr şolara. Emma soňram görüpdir, tahkyk edip dolanypdyr, muň bir işi ýok musulman doganda. Iratly da hatda şu Fezaýy Mejazide-de bar, men şu wagta çenli ýalňyş beren fetwam boldy. Soňra men aga men ýalňyşypdyryn diýdim, men näme pygamber, pygamber bolup jan, jan sen aýt. Fezaýy Mejazide tarapdaryň kän, özümiz-de biri diýsek boljak. Şu indi kitabyň şu istiwa bolan ýerini istiwa men istiwa etdim falan bolýa diýip aýtsaň gowy dämi diýjek bolýan. Men ýüzeýüz, men istiwalygyny bilemden soňra bara, men ýüzeýüz aýdaryn, oňa hiç şek etme. Ýöne şu wagta çenli şuň içinde men heniz öz düşünişime görä ýalňyş göremok. Ýa açyklamaly ýeri bar ki, hamana şol ol gün ikilenji bäsdeki şefagatyň gürrüňi, şo taýdan açyklamaly gürrüň bar, oňa görä açyklamaly gürrüň bar, oňa hiç şek ýok. Ýöne men ýalňyş zat göremok. Ýalňyş görsem, Allah bilen kasam, men ýüzde-ýüz aýdaryn, Men oňa hiç utanjym ýok. Şu wagta çenli men näçe tarap Fezaý Mezazyda fetwa berdim, ýalňyşmyşdyk. Aňa men dolandym-da. O bir hatda türkmenleň men göwnüne degdim. Ol ýaňky gurduň alamaty bar-a sen bilýäň gurduň alamaty. Şol barasy o şeýtanperestden kim men aýdamda o şoporyň sözleri na gowga döretdi mende saja gardaş. Men-ä maksadym şeýtanperestedi. Türkmeniň army bar-a bir gurduňky bilýäň. Men oňa degmek maksadym ýok diýip men sada mäzret haý etdim men ondan utanjym ýok alhamdulillah. Onda ýaň bagyşla kän sorag sorady. Ýaňy bir dosum diýdi met palan ahun meselem palan ýerde biz obada bir metjitde bet et etýärle şoň yzynda namaza durup bolýamy diýe. Şo namazy bet etäde şo namazynyň yzynda dursaň bolmaýamy diýjek bolýan. Namaza bet etde başga etýän işi bet etde bolsa okaýan namaza dogry diýjek bolýan. Fykhy taýdan, fykhy taýdan sen bir adam yzynda namaz durmaly ki, şu azyndan az etigat taýdan Hudaýyň ýanynda kabul bolsun. Şoň şoň namaz kabul bolmasa biziňki-de kabul bolmaýar, düşýärmi? Ozam şo taýdan belki bidgaty emelileri ejaza beripdirler. Bidgaty etigadydiki nauzubilla inäleken şu kitabyň ýalak hazir nazyr pygamber diýip dursa, ol adamyň özi Hudaý Tagalaň ýany musulman ne. Onuň oň yzynda durup bolmaýar. Barly kän wagtyňy aldym bagyşla. Gowy zatlara sebäp bolduň taňry ýalkasyn. Allah kuwwat bersin gaýrat et. Bolýa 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 sag bol. Ýaňky seň Hamyk köçek diýenim ha. Sen owaçyň dä diýdiň-ä. Ýaňky oglum. Şäşe gidenmi? Hawa. Giden. Köçek bolansoň size ýakynmyka diýdim. Başarda dit dedim mi? Özümizden birini goýaly gelip diýerler. Ýakupjan geljek bolýar. O ýaksalla aňa berip atyň. Ýaksalasa. Mihmanym bar men bu gije. Allah. Üç nefere men klik edipdirin. Heni biri gelebilmän nu. Göreli. Tadan ýazgylary gözleýän. O da bolman nu. Maňa da goýup ber doşandan. Ol hoşjan beladan goýup ber aga. Bagyşlaň musulman doganlar bir adam hem getirip bilmedi. Üç neferi klik edipdir. Bismillah. Ya Allah, näce bir kabul bolmaz. Üç nefere klik edildi. Bir neferem gelebilmedi. Bolmasa ýeke ýeke ortak çyklar. Sarayına getirilmem bu. Size gelýärmi şu wagt indi? Gelýär. Ne teswir gelýär, başga musulman doganlarymyzdan. Ne-de nebeşsary gelýärkä soraglara jogap bereýli. Allah sana da Ýagşy niýet bilen wagt goýulýar. Sagat näçe boldy? Üç nefer klik edipdir. Hiç gaýty gelmedi. Şeýtmeli bolýar. O da şo guran ýerinde de gelen ýoga gurban boldy. Şu guran ýerinde gelse biri guran ýerinde biri gelse onda boljak. Aýyp bolmy? Neler bolupdyr, ony aýdyp bolmaýar. Internete şükür edersen inşallah. Wi-Fi de Kümüştepe'de bir şeýle bir owadan ne. Ýa gynansak-da bolmady. Metin getirmi? Heniz beýle bolýan däl. Burada syýanat diýip Gulak burny kesip barýar adamyň ýuwaş ýuwaş. Halyjan bu bilen bolar edäýin-dä. Musulman dogany bagyşla welin. Bolmandy. Bolmandy, diýenimizi etmändik. Wagt goýduňyz, harja galdyňyz, borja galdyňyz. Allatagala kabul etsin, ýerini hem jenneti magfyratda doldursyn. Bolmanda oturyp men. Bir gije bolar edeýdi. Allah nesip etse öňki bernamamda ýalak şol şenbe çarşenbe inşallah bolar durar. Allah saglyk berse duşenbe günlerde şol terjime Kur'an'y goýarys inşallah. Allah'ım. Boljak ýaly. Söylem bolýar musulman doganlar. Esselamu aleýkum. Bu gije bolar etdim. Bu birini seyir etjek däl.